Felek senin bu döwletli gerdanyň biziň sar öwrülmezmi? Gelmezmi? Läşin ýere sallyň nice merdanyň zemin ansab eylemezmi? Doğurmazmy? Dünýä senin bu gezekli gerdişiň gyzyl gandan gyrmyz bolup dur diýişiň, geçi gurt dostuny meňdär edişiň gamly şad bolmazmy? Ağlam gülmezmi? Oraksız orarsen, tıyıksız kesersen, yumruksuz yüzersen, yüpsüz asarsen, el ayaksız bir bihabar basarsen, yıkan basar yatır, qaydyp kalmazmy? Pelek bakkal, utor uruşsaň, söýseň, göwräň göterip qanatyny ýaýsaň, ölüm zulmün adam boynuna koysaň, gorkusundan saralmazmy, solmazmy? Maktum oly, her seherden sabadan, haly galma bu nalyşdan dogatan. But parazlar, buttun alsa muradyn, hajatyny hakdan diler.